Bugün 1 noýabrda Türkmenistan Milli Pul Birliginiň türkmen manadynyň dolanşygy girdilmeginiň 25 ýyllygyny belleýär. Munyň bilen baglylykda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet habar serişdeleriniň üstü bilen bank ulgamynyň işgärlerini ýurdun ähli halkyna gutlaw hatyny ýerdi. Hatyň mazmunyny häzirki wagtda ýurdun ykdysadyýetyniň sağlaşykly ösýänligi we bank ulgamynyň kämilleşdirilýänligi aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde prezident halka ýollanan gutlawyny milli manadyň hümmetini durnukly saklamagyň bank ulgamynyň wezipeleriniň hataryndadygyny belleýär. Azatlyk radiosy milli manadyň dolanşygy girdilmegi onuň 25 ýylyň dowamyna geçen sepgidi barady. Häzirki wagtda Şweçýede ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazow bilen gurrundaş boldy. Ol Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň güýje giren türkmen valyutasynyň çylşyrymly şertlerde kabul edilendigini gurrun berdi. Bir çylşyrmy dowurdy da, şoň üçin şoňa çylşyrmy dowurdan çykmagyň bir ýoly şol öz milli puluny gezmekdi da. Şu dowurdan başlanyp şu 93-nji ýyl dowurdan hem şu 1 noýabrda Türkmenistanda milli pul türkmen manady girdildi. Diýip ykdysadçy belledi. Hudaýberdi Orazow şol döwürlerde Türkmenistanyň Merkezi Bankyna ýol başçylyk edýärdi. Onuň inanjyna görä milli manat ilki kabul edilenine onuň durmuşy päsgelçiliksiz ornaşdyrylmagy bilen bagly ýol başçylaryň taýýarlyk derejesiniň pestligi şol döwrüň ykdysady şertlerine oňoýsuz täsir etdi. Esasy mesele şu ýol başçylaryň taýýar dälligi. Hemme taraplaryň şonu gowudyp bir güýçli milli pul boraýar, hemme ýagdaý şertler barki, ýöne gynansak da hökümet ýol başçylaryň taýýar dälligi sebäpli manat halka bir gow peýdaly dolany bilmedi. Diýip Orazow belledi. 1993-nji ýylyň noýabr aýyna manat ilki başda dolanşygy girdilende Türkmenistana bir Amerikan dollarynyň bahasy 2 manada barabardy. Ýöne yerli ykdysadçylaryň aýtmagyna görä manat özüniň ilki başdaky hümmetini uzak möhletleýin saklap bilmedi. Türkmenistan 90-njy ýyllaryň ortalaryna agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirdi. Inflasiýa boýunça görnükli ekspert Steve Hanke Türkmenistanyň 90-njy ýyllarda başdan geçiren ykdysady krizisini hiperinflasiýa häsiýetlendirýär. 1998-nji ýylyň başynda bir Amerikan dollarynyň bahasy şol wagtky puldan 5200 manadyna deň bolan bolsa, 2002-nji ýylda onuň gara bazardaky bahasy şol wagtky puldan 24000 manada çenli baryp ýetdi. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlaryň pul birlikleriniň manada bolan resmi gatnaşygyny durnukly saklady. Ýöne onuň gara bazardaky bahasy resmi kursdan tas 5 esse gymmatlygyna galdy. 2008-nji ýylda Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky bahasy bilen onuň resmi bahasy deňleşdirildi. 2009-njy ýylda bolsa türkmen manada denominirlenip, köne puldan 5000 manadyň hümmeti täze puldan 1 manada getirildi. Dollaryň Merkezi Bankdaky bahasy 2 manat 85 teňe diýilip kesgitlenildi. 2015-nji ýylda onuň resmi bahasy 3,5 manada çykaryldy. 2016-njy ýyldan başlap ýurtda daşary ýurt valyutalary bilen bagly çäklendirmeleriň girdilmegi bilen gara bazarlar dörap başlady. Dollaryň onnaky bahasy resmi kurs bilen deňeşdirenine ýygyderli ýokurlanyp, 2018-nji ýylyň iýun aýynda bir Amerikan dollary 28-29 manada çenli baryp ýetdi. Hudaýberdi Orazow fislenlik ýurdun pul birliginiň onuň aýnasydygyny aýdyp, pulun hümmeti bilen hökümetiň işi ukyplylygynyň arasyna gönüden göne ara baglanşyk bardygyny belledi. Milli pul diýilen bar, milli pul. Türkmen manady bolsun ýa başga bir valyuta bolsun, olsa aýnyda ýüzüň görünýär da, ýurdun içinde hökümetiň işleýişi näýli bolsa, ykdysadyň dolanşy näýli bolsa, ana şonu görkezýär da milli pul. Diýip Orazow aýtdy. Ykdysadçylar içeriki önümçülügiň derejesi bilen milli pul birlikleriniň hümmetiniň arasyna gatnaşyga üntü çekýärler. Manadyň dolanşygy girdilmeginiň 25 ýyllygy münasibetli prezidentiň adyndan halka ýetirilen gutlawyň agramly bölegini ýurdun bank ulgamyna gadanylýan gaýdylýan üstünlikleri üntü çekliýär. Köp sanly türkmenistanlylar şol sany daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen talipleri, hususan soňky ýyllarda türkmen banklarynyň berilen kartlardan peýdalanmakda ýeti kynçylyklara sebäp bolup gelýär. Türkmenistanda aýlyk haklarynyň, pensiýalaryň we beýleki käbir tölegleriň raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilip başlanmagy soňky 1-2 ýylyň dowamyna ýola goýuldy. Wagtal yerli ýaşaýjylar aýlyk haklaryny bankomatlarda nagdlaşdyrmakda kynçylyklaryň ýüze çykýanlygyny, olaryň öňünde uzun nowatlaryň döreýänligini gurrun berýärler. Halkara Valyuta Fondunyň işçi toparlary Türkmenistana eden soňky saparlaryna ýurtda valyuta dolanşygyna girdilýän çäklendirmeleri gowşatmagy maslahat berdi.